Türkmenistan Türkü Geňeşden gaça durýar. Türkiýe bilen Russiýa Merkezi Aziýada bassaşlyk edýär. Nikkei Aziýa öňde barjy Ýapon neşri Türkiýanyň Merkezi Aziýada Russiýa bilen bassaşlygyna syn berýän soňky makalasyna iri döwletleriň arasyna sewit bilen ýakynan hyzmatdaşlyk etmek üçin barha ýokurlanýan geosiýasy bäsleşligi üns çekýär. Türkiýanyň Merkezi Aziýada Russiýa bilen bassaşlygy güýçlenýär sözbaşy bilen çap edilen makala Türkiýanyň hemde türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň Türk geňeşiniň sebitdäki roluny, Russiýanyň Merkezi Aziýa ýurtlary bilen däp bolan ýakyny gatnaşyklaryny saklap galmak tagallalaryna syn berýär. Makala Türk geňeşini Ankaranyň sebitdäki türki dilli döwletler bilen gatnaşyklary ýygjamlaşdyrmagyna itergi berýän gural hökmüne garaýar we bu tagallalary Russiýanyň bildirýän garşylygyny utaýar. 31 martda Türk geňeşine girýän ýurtlaryň döwlet baş tutanlary video aragatnaşyk arkaly resmi däl sammit geçirdi. Ýygynaga geňeşiň çakylygy boýunça türkmen lider hem gatnaşdy. Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi Türk geňeşi 2009-njy ýylda esaslandyryldy. We Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan, Özbegistan we Türkiýe bu guramanyň agzasydyr. Ýewropa ýurtlarynyň Wengriýa geňeşiň synçy agzasydyr. Betarap Türkmenistan geňeşi agza däl ýöne Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan soňky ýokdadan çykyşyna Türkmenistany ýene-de bir gezek gurama agzalyga çagyrdy. Bu soňky aýlarda Erdoğanyň Türkmenistany ýyly eden ikinji bir meňdeş çagyrşy boldy. Hasıl dekabrda Türkmen betaraplygy münasibetli türkmenlere ýiberen video gutlawyna Türk prezidenti Türkmenistany gurama agzalyga çagyrypdy. Ýapon neşri Ankaranyň Aşgabady ýyly Türk geňeşine çagyrýan wagty Moskwanyň Türkmenistan bilen gatnaşyklary ýygjamlaşdyrýan onaýdýar. Gurbanly Berdimuhammedow 31 martda Türk geňeşiniň resmi däl ýygynyna gatnaşdy. Türkmenistanyň daşary işler ministri we hökümet başlygynyň orunmasary Reşit Meredow bilen prezidentiň ogly we vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň ýolbaşlygyna türkmen wekiliýeti 30 mart 2 aprel aralygyna Moskwada ýokary derejeli Rus resmileri bilen duşuşdy. Moskwada Rus kärdeşi Sergey Lavrov bilen geçiren duşugyny Reşit Meredow Russiýanyň pandemiýaga garşy Türkmenistany ýiberen himayatyna minnetdarlyk sözlerini beýan etdi. Saparyň ýyly 9 aprelde Türkmen prezidenti ogly Serdar Berdimuhammedow Türkmen Rus we Türkmen Ýapon hökümet ara düzümleriniň Türkmen tarapynyň başlyklagyna berledi we Reşit Meredow bu wezipelerden boşatdy. Sputnik Rus neşrine görä 1 aprelde Russiýa Federasiýasynyň ýaraly güýçläriniň baş ştabynyň başlygy Valeriy Gerasimow we Gorunmak ministriniň orunmasary Aleksandr Fomin Türkmenistanyň ýaraly güýçläriniň baş ştabynyň başlygy Türkmenistanyň Gorunmak ministriniň orunmasary polkovnik Akmurat Annamedow bilen duşuk geçirdiler. Duşugyň dowamyna taraplar harby hyzmatdaşlygy ösdürmegi ara alyp maslahatlaşypdyrlar. Ýapon neşrine görä Russiýa NATO agzasy Türkiýanyň Moskwanyň howlusyna öz täsirini artdyrmagyna mähirli garamaýar. Neşr Türk geňeşiniň taryh, medeniýet we dil taýdan ýakyn ýurtlaryň arasyna hyzmatdaşlygy ösdürmegi maksat edilýändigini aýdýar. Türk prezidenti 31 martda geçirilen resmi däl mejlisden çykyşyna Türk geňeşine halkara gurama statusynyň berilmegini goldap çykyş etdi. Ol muny geňeşiň halkara awraýynyň ähmiýeti bilen delillendirdi. Dünýäde bolup geçýän özgörüşler Türk geňeşi ýaly hyzmatdaşlyk guruluşlarynyň ähmiýetini hassa artdyrýar diýip Erdoğan aýtdy. Ýapon neşri geçen gün Dağlyk Garabag üstüne 6 hepde dowam eden söwüşde Ankaranyň Azerbaýjana beren ýardymyna salgylanyar. Dağlyk Garabag üstüne Azerbaýjan bilen etnik ermeni güýçläriniň arasyna turan söwüş Russiýanyň araçylygyna gazanlan parahatçylyk ulalaşygy bilen netijelendi. Munyň ýygyny geçen ýanwarda Azerbaýjan Türkmenistan bilen aradaky dawaly ýanygyç käni boýunça ulalaşdy we türkmen hökümetine ýakyn neşirlere görä Azerbaýjan dostluk adlandyrylan ýanygyç käniniň 30 götürümünden peýdalanmagy razy boldy. Bu käniniň ýer asty baýlyklarynyň galan 70 götürümi Türkmenistanyň paýyna düşdi. Nikkei Aziýanyň synine görä Merkezi Aziýa sebitindäki güýç görüşini beýtarap Türkmenistany uly üns çekýär. Ankara Aşgabady Türkü geňeşe çekýär. Munyň şeýledigine Erdoğanyň soňky aýlarda ýyly iki gezek Türkmenistanyň çagyrışlary güwe geçýär. Ýapon neşriniň ýazmagyna görä Russiýa, Hytaý we ABC ýaly iri döwletleriň Merkezi Aziýa sebitine öz täsirlerini artdyrmagyny hem oňlamaýar. Neşr bu barada Rus daşary işler ministri Sergey Lavrowyň sözlerini sitirleýär. Merkezi Aziýada Amerikanlar we Ýewropa ören işçiň, hususan Amerikanlar işçiň diýip neşri Lavrowyň döwlet mediasyna aýdan sözlerini getirýär. Lavrov olary Russiýanyň sebitdäki ýaranlary we strategik hyzmatdaşlary bilen gatnaşyklaryna ziýan ýetirmäge synaşmakda aýplapdyr. Türkmenistan özüniň beýtaraplyk statusyna salgylanyp Türk geňeşine ähtiýaçly çemeleşip gelýär.
Yapon neşrine göre Moskwa Merkezi Aziýany öz arbitasyna saklamaga synanşan mahaly. Sewitin köp sanly awtoritar liderleri Moskwanyň saýasyny galmagy hyjulunýan bolmagy mümkin.